Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Aşgabat teleýaýlymy öz işini Bagyt şäher Aşgabat adly gepleşik arkaly dowam edýär. Hormatly adamlar, arkadagymyzyň saýasynda anha Türkmenistan bitaraplygyň mekanyny ýen şu joşkuny ýylymyza uly gadam bilen badalgallyk arkadagymyzyň saýasynda toýly günlemizde şaýat bolýar, şärikdeş bolýar, bagşylaň owazyny, sunugy dişgärleriniň köňül kelamyny ýene siz bilen paýlaşýar. Hormatly adamlar, anha görüşmi diýali daş diýgremiz owlugy, şatlygy, bagtyarlygy betlenen. Bagtly günden keňi bolup ýanglanýan owdan aýdymlar biziň dünýämiz dolaýar. Ýene biz bugün gepleşigimiziň täze sanyny jany sesdäki aýdymlar size ýetirmek maksady bilen meşhur aýdymçymyzy, zehini bir talip ýigdimizi mehmançylyga çağırdyk. Ol size gyzyklydyr. Anha ol aýdymçyň özüm ýetip gelýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtly talibi Rasul Çopanow. Rasul, assalamu alaykum. Hoş gördük gepleşigimizde. Anha Türkmenistan bitaraplygyň mekanyp atlanyrlan şu joşkunly ýylymyzda teň jany sesdäki owazyny halk bilen paýlaşmak üçin şu gepleşigimizde çağırdyk. Sawal ýakup ilk bilen şu gepleşige çağıramylar. Hoşallygym bildirýär. Arkadagymyň saýasynda şu joşkunly şunu aýdymlanmaly. Dinleyijilerimiz bilen, halkymyz bilen paýlaşmak meň özüm üçin şu bagtly günden gujogyny biz joşup aýdym-aýdasymy gelýär. Sebäbi biziň ussat halifamyz bar. Mehman arkadagymyz bar. Arkadagymyzdan alýan görellämiz ýol ýören bolup halkyň ýüregine barýar. Ine arkadagymyzyň saýasynda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtly talibi bolup bu aýdymlar ýerine ýetirýär. Suýy aýdymlarym ýerine ýetirýän, halk aýdymlarym bir joşkunly bir çykyp tant edip bermeli ýylýan gowşawkun aýdymlarym ýerine ýetirýär. Aýdymlaryň esasy özünni diýenim, saýdaşykly, saýdlary çalýan ussat saýdanlar gerek. Indi biz bagşylar bilen gurung döş bolýas bolýar. Ha, men öz saýdanlarym ma diýýär. Saýdanlaryň hakyny aýtsam, bir saýdanlar bolmasa, aýdymçyňam, sesiniň bolanlygym bir farky ýokmy ka diýen esasy saýd berýär diýip aýdýarlar köp bagşylar. Alalaşýansyňar. Elbetde aýdymçyň goşa ganatynyň biri saýdanlar bolup durýar. Ine menim saýdanlarym bilen jany sesde aýdym aýtmana Aşgabat Medeniýet Diňjaliş Merkezine siziň gepleşigiňize gatnaşmana geldim. Bunun nesip bolsa gepleşigiň dowamyny gow aýdymlar ýerine ýetip beren başardygymdan öz zehinime görä ol aýdymlara joşkun içiler. Üstünlük arzu edýär Rasul. Ol aýdymlarda da süýçi heňleň ýang edip adamlara barjak bir gow mukamly duýasymyz gelýär. Şu taýda Aşgabat Medeniýet Diňjaliş Merkeziniň meýdançasyna bir näçe aýdym saýjy muşdaklamyz bar. Gepleşigimiziň her sanyda gatnaşýarlar, dürli ýerlerden ýaşaýjylar hem gelýärler. Paýtagtymyzyň oýnunyň gözelliklerini syynap, hem aýdym dinleýärler, hem çaý içýärler, hem diň alýarlar, aýdymlardan lezzet alýarlar. Lezzetli dünýämizi bagtlylygy, hoşlulygy, joşkuny betlen arkadagymyzyň saýasynda bir muşdaklamyzyň arasyna bar. Söhbet eýläli, soňam o aýdymlary ileşlemede ýetirýäli. Ul höwüslen ýakup muşdaklamyny kän garaşdyrmaly. Söhbetimize aýdymlar şu tak bar başla bereli. Ol höwüs bilen ýörenler, muşdaklar garaşdyrmaly, o aýdymlary ýerine ýetirip berersiň. Anha, hormatly adamlar, siňe işiňi diýäli, bugünkü gepleşigimiziň esasy mehmany bilen, aýdymçy ýigdimiz bilen tanış bolaňyz. Biz bugün Türkmenistan bitaraplygyň mekanyp atlanyrlan şu joşkunly ýylymyza Bagyt şäheri Aşgabat adly gepleşigimizi Aşgabat Medeniýet Diňjaliş Merkezi şeýlehem Aşgabat teleýaýlymy bilen birlikde taýýarlaýar. Rasul, ýene bir gezek hoş gördük gepleşigimizde. Anha, arkadagly watanymyzda eýem 2020-nji ýyla gadam bassak. Türkmenistan bitaraplygyň mekanyp atlanyrlan şu joşkunly ýylymyzyň şular ýaly gow günlerini, bir dawaral günlerini, toýly günlerini adamlara gow arzulary, gow söhbetleri, şeýlehem ýüregiň çuňlugyndan gaýdýan zehiniň bilen, ahlasyň bilen, kalbyň joşkuny bilen ýerine ýetirýän aýdymlaryny ýetirmek seň özüň üçin ul bagtdyr, bize de bagt.
Bagtly günler dowam edýär. Döwletli ýurdumda döwlet getiren arkadagymyzyň saýasyna ýazlaryň ak bagty bolup açylan güller daş töwerimiz berýär. Şu günler, şo güller adamlaryň dillerine sözler süýjüligi bilen halka ýetýär. Şol süýjü sözüň bir gowy buýsanjyň gepleşigimiziň başyna bizi çüýnen buýsanç, sen özüňe de buýsançdyr. Arkaýyn başlap bilersiň söhbetimizi. Türkmenistan bir tarapdan mekani ýylyna ähli illeşlemede ul üstünlükler, ul bagyt arzu edýän tutjak tutumlaryny, etjek işlerine elmidam üstünlük hemra bolsun. Mehman arkadamyna jahan sag bolsun. Tutýan tutumly işler elmidam rowaj alsyn. Biz ýaşlar üçin arkadamyz elmidam halifa bolup durýar. Mehman arkadamyzy, ezi diýarymyzy beýik söýgüni wasp edýän aýdymlar bilen gelecekde de çykyş edip halk köpçüligini begenip durur. Şolardy bilen hasyl bolsun. Rasulullah arkadagymyzyň taýysyna 2019-njy ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip atlanyrly. Şo ýyl sen durmuşyňa da rowaşlyk getirdi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagty talib diýen belent adamy nasip bolun. Şo duýgularıma häzir seriň dolurýanlar. Talip diýip bir köpçüligiň arasynda adyň tutulmagy. Şo duýgularyň paýlaşsaň. Her kim kiçilikden arzu edýär. Okusam, bilim alsam, hünärli bolsam, menem şo çağalykda eden arzumy etdim. Arkadamyň saýasynda 2019-njy ýyl Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi bolmak bagtyma da meýesser etdi. Bu zatdan sakatynda durýan Gahrman arkadamyň jany sag bolsun. Edýän işler elmide ama şowly bolsun. Sag ol Rasul, aýdan arzu bilen hasyl bolsun. Ine çağalygyndan eden arzuň şu döwürde hasyl bolany hakyna aýtdyň. Ine sana sowalym bar Rasul. Arzu edýär-de çağa kiçike biri mollum boljak diýe, biri lukman boljak diýe, uçorman boljak diýe. Sen özüň kiçilikden men aýdymçy bolar diýip arzu edýärdiňmi? Şol arzuň hasyl boldymy? Aýdymçy bolany giredemokdum. Dogry. Okusam diýip arzu edýärdim. Mugallimçiligiň höwesim matda men öz başarmamdan, okuýumdan öz kärim tapdym. Men muňa gaty begenýän. Näçe ýaşlarynda aýdyma başladyň? 15-16 ýaşymda aýdym boldum. Esasy şu aýdym sada bolan zekiniň, okuýuň bardygyny size bir aýtdymy ýa? Goňşularym ejeme diýämişlerde. Şolanyň sesi gowy. Şuň zehini ba, şuň aýdym çedin. Owa ýerine ýaşaýanyňmy? Owa. Ýaşaýan ýerin nere? Men Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyny Kirpilowynda ýaşaýardym. Soň Bäherdene göçüp geldim. Adam görenden eýäm şoňa zekini ba, zekini diýilýär-de. Aýdýarlaryna ýankyýaly goňşy golamlaň sesiň badygyny, zekiniň badygyny öz howsarlygyny duýdurupdyr. Ýöne hemme adamda zekin bol bilýärmi? Elbetde hemme adamda zehin bolup bilýär. Ýöne zehini ýüze çykarmak gerek-de. Nämeden okuýup bolsa hemme adamam bir zatdan okuýup bolýar-da. Indi şu wagt zehin hakynda söz açdyk. Zekiniň syry bol bilýärmi? Elbetde zehiniň syry bolup bilýär. Syry näme de zekiniň? Halal zähmetde. Arman ýadyman zähmet çekseň. Onu bugün zekiniň syryny açyp bir joşup gowy aýdymlar ýerine ýetirip berersiň. Nähil aýdymlar sowat getirdiň gepleşigimizde? Söýüp aýdymlar. Halk aýdymlar başarmamdan aýdyp berjek. Indi gepleşigimiziň ilkinji aýdymlaryny haýsy aýdymlardan başlajak? Halk aýdymlardanmy ýa söýüp aýdymlardanmy? İlkinji aýdymmy halk aýdymdan başlaýyn. Sözler kimki? Mulat amyň sözlerine düzülen bir erden bir aýdym bar. Şondan başlaýaly. Ol howes bilen onu ol aýdymlary ýerine ýetirmek üçin sana ul üstünlük arzu edýär. Şu wagt indi gepleşigimiziň başyna aýdyma geçmäkak sadanyny deň duşlanmak. Bir tanıştyrsaň olar bilen. O sadanyny Rahat Döwran, Alimjan, Ürsüm, häzir şular bilenem heňi sağlaşyp aýdym aýdyp bereň. Ul howes bilen onu ol aýdymlara şu wagt ýörükde aýdym sal muşdoklamyzam garaşýar, bizem garaşýar, tele tomaşaçylar hem garaşýandyr. Süýji owazyny makmal sesini bir adamlara joşup ýanglanyrsaň.
köngüle şatlığı çıkman. Vah hiç köngüle şatlığı çıkman. Bir köngüle yıkmağın erden. Ay yanlışlığı tamasın etmen. Yamanlığı ey çekmeyen erden. Ay yanlışı er il ayvan açmalı. Ay yanlışı er il ayvan açmalı. Göre bile haram içmeli. Vah yaradan yağdığın geçmeli. Göz yaşın ey dökmeyen erden. Peygamber bidar yolunu yollaşaya bakmayan erden. Ay övrüler ey eyyam övrüler. Ay övrüler ey eyyam övrüler. Narık çövrüler ey devraylanır. Ay ağır devletler ey ayrılar. Var ağlayay ey bakmayan erden. Altın uluyay yangın öçkül. Ay maltım uluyay yanı öçkül. Yalan otur yadır saçkıl. Bir kuyruksuz ey ittir kaşkın. Nesihat ey yokmayan erden. Ay peygamber bidar yolunu. Ay ağır devletler ayrılar. Bir ağlayay ey bakmayan erden. Köp sağ ol Resul. Haşwa goýdym ýerine ýetirýäňde dağdan bir şarlak gaýdan süýji çeşmeň suýaly bir süýje owadyňma. Şol owady ýene dowamly bolsun, arkadagly watana siňsin. Ýylyň kalbyň ýüregine barýan inçi ýoly ýydarlap biljek şeýle aýdymlar ýene gelecekde de döredip halipalar bilen maslahatlaşyp adamlara, halkymyza paýlamagy tüýsürekden arzuw edýär. Indi aýdymçylaryň arasynda diýilýär-de her aýdymçyň öz ýoly bolýar, öz hiňi bolýar, öz dinleýijiler bolýar. Indi sen öz ýoluň hakynda aýtsaň hemem dinleýijileň barada aýtsaň. Gojalar hem mol biler dinleýijileň, ejeler hem mol biler, ýaşlar hem mol biler. Ilki bilen ýol hakynda aýtsaň. Yol hakynda aýtsam, aýdym tasyň otunda durly ýollar bar. Köp halipalan aýdymlaryndan başardygymdan halk aýdymlary, söýüp aýdymlary, öz gowuran aýdymlarym aýdýan. Ne bagşylyk otunda ýollar bar da. Ersar ýoly. O damana ýoly. Ahal ýoly. Menem başardygymdan halipalamyň goýup giden aýdymlaryndan
öz başarılarımdan yerine getirýän söýgü aýdymlaram, halk aýdymlaram yerine getirýär. Indi esasy teleýilim arkalam tomaşa edýärse, biz şekilli aýdymlar amma Türkmene we teleýilimde de gowy söýgü aýdymlar bar. Söýgü aýdymlara ýykyn etýäňiz. Indi esasy söýgü diýmeň özüne näme? Söýgü gözel watanyň o inen atan bolan söýgü. Bu sen zähmetiň zihine bolan söýgü. Perdendiňe bolan söýgü, toprağa bolan söýgü. Ýene gelecekde de nesip bolsa täze söýgü aýdymlar döredir. Ol aýdymlarda da saňa üstünlik ardy edýär. Şowluk hemraň bolsun diýär. Indi Resul şu wagt söýgü aýdymlar hakynda söz açdykda bir gowy, mulayim, süýjü hengli bir söýgü aýdymlar ýerine ýetirip berseň, haýsy aýdymlar ýerine ýetirjek? Bizim gözel gyýdamyz söýgü münasip, owadan söze münasip, gowy süýjü aýdymlara münasip. Şoň üçin gelinlerimizi, gyýylarymyzy wasp edýän gowy söýgü aýdym ýerine ýetirip bereň. Üstünlik hemraň bolsun. Onda ol aýdymda da saňa şowluk ardy edýär. Hemmemiz ol aýdymlara garaşýar. Bir oturan ýerinde bir joşup şol aýdymlary ýerine ýetirip beräýär. Üstünlik hemraň bolsun Resul. Oğlan wagtym, juwan wagtym, söýdüm güläle. Gecelerine seni okudun, koydun güläle. Oğlan wagtym, juwan wagtym, söýdüm güläle. Gecelerine sen okudun, koydun güläle. Söýdüm güläle, söýäle güläle. Oğlan wagtym, jahil wagtym, söýdüm güläle. Söýdüm güläle, söýäle güläle. Gecelerine sen okudun, koydun güläle. Ovamyzyň owudun weydi, sensiň güläle. Gecelerine görüşmene, gelsin güläle. Ovamyzyň owudun weydi, bilsin güläle. Gecelerine görüşmene, gelsin güläle. Söýdüm güläle, söýäle güläle. Oğlan wagtym, juwan wagtym, söýdüm güläle. Söýdüm güläle, söýäle güläle. Oğlan wagtym, juwan wagtym, söýdüm güläle.
gülelim sen uğrunda enişe gelenler sen şanına nice aydım nice dillenir ey gülelim sen uğrunda enişe gelenler sen şanına nice aydım nice dillenir Seydim gülelik Seyyelle gülelik Oğlan vaktim Juan vaktim Seydim gülelik Seydim gülelik Seyyelle gülelik Gecelerine seni okudun Koydum gülelik Ey oğlan vaktim Juan vaktim Seydim gülelik Çağıylık yıllarım humarlıydın Meni mecnun eyler yılgırışın gelin Aytmasam galaysa armanlıydın Seyyarın min seni seyyarın gelin Aytmasam galaysa armanlıydın Seyyarın min seni seyyarın gelin Mümkün kabul edip selim alarsın Yanınlı yüreğime derman olarsın Belki caralarıma salarsın Seyyarın min seni seyyarın gelin Belki caralarıma salarsın Seyyarın min seni seyyarın gelin Bakır ay bağlan açın yar gülü Bağlarda bedi var bağvanın eli Bir de bakıyor sır durmuşun yeli Seyyarın min seni seyyarın gelin Bir de bakıyor sır durmuşun yeli Seyyarın min seni seyyarın gelin Aşığın senin çek yerin zarın Erimel mi buldun senin akarın Armanım yok olsa sevgili yarım Seyyarın min seni seyyarın gelin
Armanım yok olsa sevgili yarım, seyyarın men seni, seyyarın gelin, seyyarın kıyarın yan yarın gelin, seyyarın gelin. Köp sağ ol Resul. Ne bulaydımlara din sallak joşup yerine yetirýän akkally, mulaýym heňde tüýji aýdymlar. Taňa ýene üstüni gardy diýär. Janyň sag bolsun, görjüň gowluk bolsun. Şeýle aýdymlar ýerine ýetirip, alkyşa münasip bol. O aýdymlar ýerine ýetirýän. Ne şu wagt dinleýijilerim gören bolsaň, şol aýdymlaryň sözüne girýärler, sadyna tinýärler, dünýäni undup aýdym dinleýärler-de. Ýöne şu taýda aýdym taz muşdoklamyz we Bagdat şäher Aşgabat atly gepleşigimiziň her sanyna tomaşa edip, bugunam gatnaşmak ne etleginmeler gatnaşyp otyrlar. Siz üçin ýöre bir näçe sowallar taýýarlapdyrlar. Şo sowallara diň salaýar, sizem jogap berseňiz. Mehmanlar baş üstüne arkaň sowal berberlersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mekdebiniň 1-nji ýyl talibi Sanam Rateliýewa. Inha bizden duşlarymyz bilen Aşgabat Meden Diňjaliş merkezinde Bagdat şäher Aşgabat atly gepleşiňize geldik. Aýdymçy Resul Çopanow berjek sowalym şeýle. Resul, ne biziň her bir günümiz, her bir ýylymyz şatlyk şowkundan doly. Siziň durmuşyňyzda ýatdan çykmajak pursatlaryňyz bardyr. Şolar barada gurrun beräýseňiz. Köp tawalcygym. Biziň her bir günümiz hormatly arkadamyň saýatynda şatlykdan, şowkundan, bagtdan doly. Şo bagtly günler, şo bagtly ýyllar meňem durmuşym dolady. Kiçilikden arzu eden mendilme etdim. Talip bolsam, hünärli bolsam diýip. Ona 2019-njy ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi bolmak meýesser etdim. Hemen bagtly günler ýatdan çykmajak pursatlar şolar. Ýene de şowly pursatlar şol okuwyň dowamyna, taliplik ýyllaryň dowamyna o pursatlar sen dünýäň dolasyn, geleceğine nur çaýsyn. Bu taliplik ýyllarym ýakymly ýyllar, gowy ýyllar, şatlykly ýyllar kämilleşýän döwrüň halipalardan sapag alýan, bilim alýan, öwüd alýan, pend alýan döwrüň bolupdy. Gelecekde ykbal ýylgyryp baksyn, şowly kemraň bolsun. Sowal beren ýyleşlemede gowy jogaplar berdiňiz. Jigim köp sag bol sowalyň üçin. Şu wagt Bagdat şäher Aşgabat atly gepleşiginiň dowamyna sowallar bilen baýlaşan jogaplarymyzam bagtly döwrüň keňi, bagtly döwrüň ýaňy bolup ýanglanýar. Şol sowallaryň jogabynyň tapylşy ýaly biziň gepleşigimiziň dowamyny goýdym bilen dowam edip berseň. Başyna Ýakup, näştada gowy şowkunyň aýdymlardan bir iki sanany ýerine ýetirip bereň. Ol howes bilen ol aýdymlara biz hem diň salar, hem tans bilen sada siňer joşar. Ol aýdymlara ýene howes bilen garaşýar. Üstünü kemraň bolsun. Sevgi çağımda gülüp bana baktın ilmakım, yüreğimin içinde sevgim odunla çalan sevgi sallarım ilmakım, yüreğimin içinde sevgim odunla çalan sevgi sallarım ilmakım, gülüp bana baktın ilmakım, yaş yüreğimi yaktın ilmakım, yüreğimin içinde sevgim odunla çalan sevgi sallarım imağım.
köp sağ ol. Şadiyan henglen owazyna goşulýar, adamlaryň arasyna, dinleýijilerin arasyna ýene sowaller köpüldü. Bir söýgü aýdymlar şu wagt joşup bir joşkuny aýdymlara siňdirip ýerine ýetirdiň. Ol aýdymlar biz bipark goýmady, joşkuny besledi. Bir şahir aýdýar, söýgü garrama ýa söýgü ölmeýär diýär. Şoň üçin şol aýdymlaryň ýaşaýyş ýaly söýgüňem ýaşamagy bir ýaşul nesliňem ýüreginde bir gozgalaň döredýär, aýdyma bolan diň salýan gulaklary, ýürekleri mudama mahmal owaza teşne. Yüreğimin varını duysandı dünyam, varmaysam dostlarım aşığı ayna. Kara gözlüğün aşığı bolyan görüldü, söylerin dostlarım aşığı ayna. Kara gözlüğün aşığı bolyan görüldü, söylerin dostlarım aşığı ayna. Aşığı ayna, şun yürekten söylerin aşığı ayna. Aşığı ayna, şun yürekten söylerin aşığı ayna. Geceler yoluna karıştım dünyam, gelmedin yolun elem koydun gözümü. Arzu edeyim sana bağıt yolunu, söylerin dostlarım aşığı ayna. Arzu edeyim sana bağıt yolunu, söylerin dostlarım aşığı ayna. Aşığı ayna, şun yürekten söylerin aşığı ayna. Aşığı ayna, şun yürekten söylerin aşığı ayna. Aşığı olan aydar son kuyu sözümü, intizar kalbimi alın ödümü. Arzu edeyim sana bağıt yolunu, söylerin dostlarım aşığı ayna. Arzu edeyim sana bağıt yolunu, söylerin dostlarım aşığı ayna. Aşığı ayna, şun yürekten söylerin aşığı ayna. Aşığı ayna, şun yürekten söylerin aşığı ayna. Şun yürekten söylerin aşığı ayna. Şun yürekten söylerin aşığı ayna. Sazanna saz şalya dinleýä iller, owanyplar bu kemally kesbine. Adamlar bir pursat oýa watýarlar, şol ýanglanýan sazy eşdendesine. Saz çalynýa, aýdym aýdylýa, söz sözlenilýä, adamlar bir pursat oýa watýar. Bir adamlar oýa watyrýan gowaýdymlar ýerine ýetirýände, oňa da usatlyk gerek, zekin gerek, bir üstünlügi ýetmekde de erjellik gerek. Şol erjelligiňi şu wagt sahnada görkezýän, gepleşigimiziň dowamyna hem söz bilen baýlaşdyrýan, hem aýdym bilen sazlaşdyrýan.
şol aydymlara siňen insanyň gursagy ýene sowallar bilen baýlaşdy. Şu taýda ýörükde ýigitlerimiz bar, ýene sowallar bilen ýüzlenmek isleýärler. Olaň sowallaryna diň salaýarlar Rasul. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Ibrahim Hudaýnazar. Men şuň Baş şäher Aşgabat dat gepleşige gatnaşmaga geldik. Resul Çopanow berjek sowalymyz şeýle. Her bir aýdym şäher üstünlik getiren aýdym bolýardy. Resul size de üstünlik getiren aýdym haýsy aýdym? Mümkin bolsa şondan bir went hinlenip beräýin. Her bir aýdym çiň bir şowluk getiren aýdym bolýar. Meňem Türkmenowa teleýaýlymyna bir aýdym bar. Ha şowluk getiren aýdym maňa. Şoň hinlenip beräýin bir küplet. Gözüňde söýüň many, şirin sözüň ömrüme many. Gözüňde söýüň many, şirin sözüň ömrüme many. Yüzüňde aýyň jemaly, sen meniň söýgüli ýarym, sen meniň söýgüli ýarym. Yüzüňde aýyň jemaly, sen meniň söýgüli ýarym, sen meniň söýgüli ýarym. Köp sag ol Rasul. Muha bul aýdymam sen öz durmuşyňda döredijlik ýolunda bir üstünlik getiren, hem şowluk getiren aýdymda. Ýöne aýdymçylygyň ýerine ýetirýän aýdymlaryň hemmeti şowlu bolup bilýärmi? Hemmeti şowlu bolup bilen men pikirimçe. Şol aýdym şowlu bolar diýip pikir etdiňmi ýerine ýetirmäkäň? Ýerine ýetirmäkäň şowlu bolar diýip pikir etmedim dogry. Hem aýdym şowlu çykyp biler ýöne halk söýse, oňa halk baha berýär-de. Dinleýijiler baha berýär. Ona näme Rasul şu taýda halkymyzyň söýgüsine münasip bolan gowy aýdymlaryňyzy ýerine ýetirip berseňiz, şol ýüregiňiziň owadyny ýene adamlar bilen biz kime goşulyp sada siňip diň salsak, adamlary ol aýdymlar paýlasak. Üstünlik hemraň bolsun. Gül çemenler besläp geldim, gitme yaharım, gitme sen. Aşak sevim duyva geldim, öz yarından gitme sen. Aşak sevim duyup geldim, öz yarından gitme sen. Gitme gel gülüm gidahayme sen, öz yarından gitme sen. Gitme gel gülüm gidahayme sen, öz yarından gitme sen.
sen şanına kıyıl, bir gelmezmin sen gel yanıma. Aşık olanın şu sahadıyla, gözüme yarım gitmesin. Aşık olanın şu sahadıyla, gözüme yarım gitmesin. Gitme gel gülüm gidaymesin, öz yarından ey gitmesin. Gitme gel gülüm gidaymesin, öz yarından ey gitmesin. Öz yarından ey gitmesin. Dinle ovadoş güzel, kaharlanmada, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Barışka düşmüşüm ey, tapmanım şerey ey, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Barışka düşmüşüm ey, tapmanım çerek ey, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Gözlerin ovadın lelem, gözlerin nurdur ey, ağlarına altın işlelem, alkımım kardır. Senin de gözler ey, ovamda alır ey, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Senin de gözler ovamda alır ey, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Aşık olan seni, men de diğer gülüm, bu dertleri yeke çekmek kıyın mol yar bana. Öykü etme kalan düz yerin yeni ey, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Öykü etme kalan düz yerin yeni ey, sana umut bağlap geçer yaşlarım. Sana umut bağlap geçer yaşlarım. Sana umut bağlap geçer yaşlarım. Köp sağ ol Resul. Aydın dinledik. Indi yine ileşlemizin soğallar bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Neşwat ýaş gyýlar we talipler we şu gepleşige ýörükde gatnaşmana geldiler. Olaň sowallary
Sen özüň üçine gyzyk kyllar, bize gyzykly. Şo sowallara diň salaýaly. Çok sağ ol. Aşkına. Men Türkmen Döwlet Medeniyet we Sanat Mekdebiniň 3-nji ýyl talyby Ataýewa Cennet. Ha şu gün biz Bağ şäherim Aşgabat adly gepleşige tomaş etmäne geldik. Adam haçanna sanat alemine gadam basanna her bir adamyň öz maslahatçysy bolýar. Siziň hem sanat aleminde öz maslahatçyňyz bardyr. Şo barada gurrunlar aýsaňyz. Çok sağ ol. Elbette gowy sowal berdiň. Maslahatly biçilen doğan gysga bolmady ýaly. Menim sanat aleminde maslahatçym bar. Amamra Çarif. Men başdan uğrup duran maslahatçym. Başta bir aýdym aýtsam näme bor diýip sesim malak görmäne bardym. Olam aýtdy sen gowy sesiň ma sen aýdym aýtmaly ýokman. Ilmide günümde gowy lezzetli aýdymlar dinletmeli aýtdy. Şey gowunluk berdi menem onu oşoň aýdan sözlerini höwüslerotda menne. Men şu taýda esas aýtjakladym. Umuman aýdym aýtmakda Gahman arkadamyl bize halife bolup durýardy. Mehriban arkadamylyň aýdan aýdymlarynyň ruh alyp joşýasam aýdymam ýerine ýetirýär. Bu döwrüň özü bizi joşgyna besledi. Şoň üçin döwre on kän eserler döredür, aýdymlar aýdar. Nesip bolsa, ol aýdymlaram ýene biz şolar ýaly gepleşikleň üstü bilen ýa bolmasa konsertleň üstü bilen, tele ýaýlynyň, radio ýaýlynyň üstü bilen dinler adamlara ýene ýakymy bilen, lezzetli duýgusy bilen ýetirer. Ýöne şu wagt saňa ýene bir sowal ýüze çykdy da şu taýda. Resul, ine daş töwerüňdäki adamnyň pikiri saňa gyzyklymy ýa ýörüýtü ýol görkezji maslahatçyň barmy özüň? Gowy soraw berdiňiz Ýakup. Men aýdym aýdamda dinleýijiler men barada näme pikir edýär diýip pikirlenýär-da. Aýdýan aýdymdan nähil baha bererkä diýip pikir edýän. Tomaşaçylaryň arasynda sen has gowy ýerine ýetirdiň diýenlerim bolýar. Aýdymyň şu jagaşyny şey dämel eken diýenlerim bolýar. O men özüm üçin olaň ikisini dogry kabul edýänler men. O öz dinleýijilerim bilen kirdeş bolsaň, muşdoklaryň bilen kirdeş bolsaň, özüň bir kämilleşmeňe tergi berýär-de. Kämil eserler ýene toýun bedeýe adamlaň daş töwerüňdäki bir insanyň pikiri madam insan üçin gyzykly. Sen ýerine ýetiren işiň gollaw berseler, kemçiligini aýtsalar, şonu insan kämillige tarap ymtylýar. Kämil eserleňme, gowy aýdymlar bar, kämil çykan. Şol aýdymlar ýerine ýetirsen, bir halk aýdymlaram ýerine ýetirýän, söýgü aýdymlaram, şowkun aýdymlaram ýerine ýetirýän, ýene şol aýdymlaryň dowamy bilen sazlaşykly aýdymlaryny halka tepa etsen. Çok sağ ol Ýakup, başdy. Her geçenne bağrım yakyar, yakar Gülhanım, Gülhanım. Her geçenne bağrım yakyar, yakar Gülhanım, Gülhanım. Görmedim senin de gidip, görmedim senin de gidip, tarifini bilmel yazayım. Vah gözleri dilpil yayıp, bakar Gülhanım, Gülhanım. Geçer Gülhanım, Gülhanım.
Her geçenler sergin zaman kaygılamdan kalman var. Aymış köy anvar hoşnut kova saçar gülhanım gülhanım. Ahmış köy anvar hoşnut kova saçar gülhanım gülhanım. Ey seyadül yar aşar yüze vah görüç aşık bolum size. Bir yıl garip bakay bir de bakar gülhanım gülhanım. Vah bir yıl garip bakay bir de bakar gülhanım gülhanım. Şakar gülhanım gülhanım. Ey adı gülhanım gülhanım ey. Köp sağ ol Resul. Tuweleme diýe saňa sesin belentlerden belentlere ýaňlansan o süýje owadyň ma ýene gelecekki nesillerde şular ýaly owadar serpay bolsun diýip arkadagymyzyň saýysyny döwletli diýarmyzda süýjü heňler, süýjü ýaňlar daşda öwrüňiz gurşasyn. Ha Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň wagtly talyby bolup her dabaraly günleri bayramçylyk çärelerini aýdym bilen, saat bilen, şowkun bilen belläp geçýäňiz. Indi şu ýokary okuw mektebiňizde de bir bilim berýän Halipa muallimler bardyr. Otay hem bilim ojak, hem sunugatyň medeniýetiň ojagda şo gulleýän kalbyňa galkynyş eçilýän, ýoluňa şamçyrak bolup nur çaýan Halipalaň öwgüdi pendi seň üçin gyzyklar. Bu ýylym Türkmenistan bitaraplygyň mekanip atlanyrly. Şu ýylyň ady bilen baglanyşykly eserler döretmäň meýilneseňiz okuwda bir talipler bilen bilelikde Halipalaň öwgüdi pendi muallimlaň pikir hakyny aýtsaň. Sunugatyň ojagy bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny ençeme halipalar, muallimler zähmet çekýär. Zehinli aýdymçylar, fadanlar bilim alýar. Menem şolar bilen bilelikde şo ýokary okuw mektebinde okuýanyma begenýän, buýsanýan halipa muallimlaryň her bir öwgütleri, pentleri biz üçin uly mektep bolup durýar-da. Öz alýan bilimlerimizi Mehran Alkadamynyň kitaplarynyň oğralýar. Esasen Türkmen medeniýeti, ýyly döwletgeleri bolsa, kitaplary biz üçin uly gollaw bolup durýar. Şeýle kitaplar bize sowgat edýän Mehran Alkadamynyň jany sag bolsun, Türkmenistan bitaraplygyň mekanip atlanyrlan şu joşkunly ýylymyzda hemmesini o işgärlerine, medeniýet işgärlerine üstünlük hemra bolsun. Esasen men ýüregimiň joşkunly Alkadamyna alkışnama bilen beýan etjek. Mehran Alkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli işlerini elmidama üstünlük hemra bolsun. Döwletli diýarymyzda mydama toýlar toýulaşyp dursun. Köp sağ ol Resul. Aýdan ardugyň hasyl bolsun. Olar dugulary bizim ýürekden goşulýar. Täbäbi şahyr aýdýa, "İl kerem söz diýse ugruna bardyr. Nur bolup ömrüne ýugrulma bardyr. Serwörçre ser çykan bir diýdardyr. İllerde arkada, dillerde arkada, kalplarda arkada, yüreklerde arkada." Şol yürekleň, kalplaň arkadagymyzda bolan buýsançyn häzir watanymyzy wasp edýän, şu bitarap Türkmenistanymyzy wasp edýän ku aýdymyň bilen jemläp berseň, soňam gepleşigimizi şol aýdym bilen bir soňlap, saňa üstünlük, rowaşlyk arzu edýär. Janyň sag bolsun, okuwňda üstünlük hemraň bolsun. Insanyň baş maksady Türkmen döwletimizi bir toy tutmak, gelin edinmek, ogla ýermek, gyýy çykarmak, dürli toýlar toýlamak. Şol toýlarda da bagşa aýtdyrmak, bir saat eýlemek, joşkuny owazlary birek bilen paýlaşmak. Toýlarda diýdarlaşar. Toýlu günlerde mahmal owazyň belentden belent ýaňlansyn. Türkmenistan bitaraplygyň mekanip atlanyrlan şu joşkuny ýylymyza täze eserlerine garaşýar. İşiňizde, okuwňyzda mydam üstünlük hemra bolsun. Köp sag ol Resul. Köp sag ol Ýakup. Size de işiňizde uly üstünlük arzu edýän. Köp sag ol. Onda näme, hormatly adamlar, bugünkü söhbetimiziň ahyryny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň wagtly talibi Resul Çopanowyň watanymyzy, gözel diýarymyzy, arkadagly ýyllarymyzy wasp edýän joşkun aýdym bilen jemleýär. Gepleşigimiziň ahyryna siziň ähliňize
yurt dinçligini arzu edýär. Goý sizin gözleriňiziň nury mudama insanlary öz şöhretini şuglaly taşdyn, mehriban arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Alyp barýan ähli işlerini mudama üstüni kemra bolsun. Türkmenistan bitaraplygyň mekanyp atlanyrlan joşkun ýylymyza tutjak tutumlaryňyz uğruna bolsun, eden işleňiz şogly bolsun. Şeýle ýaşy arzu umytlar size ýollap buňky gepleşigimizi jemleýäs. Ýene toýly günlerde gepleşigimiziň innik sanlaryna diýdarlaş.